Dördünji jelese Aýy görüpde arada tutup we aýt etmeklik hakynda. Bu jelesede mowzu Arabystanyň biz akydasyny wehhabi bilýä diýmeklik, emma Aýyň hakynda şol Arabystanyň görmekligine etibar etýä diýmeklik hakynda. Nahmaduhu we nusalli ala rasulil kerim. Bu jelesede Ustad Muhteremiň ýene bir bölek aýdan gürrüňini Aýyň hakynda we şoňa edýän istidlalyny bilelikde gulak asaýly. Tak inşallah şoň hakynda men Allah Tagalaň towfyk berdiginden açyklamalary aýtyp bereýin. Ahun aga şu bölek gürrüň goýup ber. Ondan soňram Arabystanda biz görüp aý tutýarys ýa aýt etýäris. Arabystanyň akydasy bilen-de biz hiç wagt işimiz ýok. Ol akyda wahhabiýeti bar. Emma aýyň hakynda mu'teber bilýäris. Delili şi. Biz onuň hukumatyny bilen işimiz ýok, onuň hukumatyny wahhabi bilýäris. Ondan soňram Arabystanda biz görüp aý tutýarys ýa aýt etýäris. Arabystanyň akydasy bilen-de biz hiç wagt işimiz ýok. Ol akyda wahhabiýeti bar. Emma aýyň hakynda mu'teber bilýäris. Delili şi. Biz onuň hukumatyny bilen işimiz ýok, onuň hukumatyny wahhabi bilýäris. Inälekem tagsyryň aýdan gürrüňini şuň hakynda eşitdiňiz. Zahyran bir höwre akylly, fehimli bir hikmetli kep ýalak bolup görünýär. Emma adam oturyp dogry suratynda oýlansa, nahaýatan Şu aýdylan gürrüňki biz Arabystanyň akydasyny wehhabi bilýäs, akydasyny kabul edemzak, emma aýyň hakynda çöňki Musa Mekgede şoň aýyny etibar etýäs diýipdi barahym pes delil şu diýip bir şun ulakon delil bilmeklik şu kefiň ýalňyşlygy çyndan belli bolýar. Men bilýälem aýdaýyn. Oňam gyzabatda siz musulman doganlarymyz bilen. Hormatly ustad muhterem. Näporum bolýa, sen wagty bir adamyň agydasyny gabul etmeseň, şoň etýän işine sen näporum şoňa amalyna etibar etmeli. Wagty bir adamyň iman etikady dogry bolmasa, onuň gelip amalyna gelipde ynam edipde barahym bir bonýat bilen barahym şu suratynda yhlafa sebäp bolmaklygyň näme manasy bar? Az jümle bolsa, Sofallaýa rahmetullahi aleýhiň öz Ýaňkysyny kitabynda gelýär. Akyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl amal diýip kylsa ýeldir diýipdir. Wagty bir adamyň akydasy dogry däl, akydasy dogry bolman duran adam şeýtana il bolýan bolsa, şeýtana ummat bolýan bolsa, şeýtanyň jamaty bolýan bolsa, Biz bolsam hormatly ussat kimleň yzyna düşüpde barahym şolaň aýtýan keplerini etibar etde barahym şu meseläň hakynda şolaň aýtýan kepini we şolaň beren fetwasyny barahym biz näporym etibar etmekligimiz. Ýani ýani bir çyndan bir Sofallaýa rahmetullahi aýdan ke kyly kal ýok. Mundan munda da kyly kal barmy ýa? Sofallaýa rahmetullahi aleýhi şu aýdan kefi dogry Kurana mutabyk, sünnete mutabyk, şerigata mutabyk Hanefi mezhebi mutabyk we akla-da mutabyk, akyda bilmegen şeýtana ildir diýýär. Başga-da aýtýan kepleri bar. Diýanat bigydyr ilmi akaýet diýýär. Diýanatda esasy akyda dogry bolmaly. Tamursa şaha suw bermek ne faýat? Wagty bir zadyň rişesi ýok, oňa suw bereniň peýdasy barmy? Ýagny diýmeklik boljak ki, biz eger wagty bir jamatyň akydasyny kabul etmän nus, ýagny bir rişesiz bir bagdan miwe han taba bolmaklyk we rişesiz bir baga barahan suw bermeklik Keşunkun siz şol bagdan, ýolda siziň düşünişiňize görä, men olara beý diýip aýdamak, siziň düşünişiňize görä, bir rişesiz bagdan siz miwe ýolupdy barahym, şu bolan Türkmensährada gynansak-da, siz dodessige sebäp bolugly. Eger ol bilmese elmi akaid, bolar, bolar ol ekber asama abet. O hakykat ulakam bir günäkärçilige dönen adamlaň Yzyny çyp beren tagsyr biz jamaat bolmaýas müstada sen wagty şoň agydasyny kabul etmeýän bolsaň. Sofallaý rahmetullahi näme diýýär ode? Agyda bilmegen şeýtana ildir diýýär. Wagty ki bir adam şeýtana il bolýan bolsa, bir jamaat şeýtana ummat bolýan bolsa, bir jamaat şeýtanyň yzyny çyp beren adam bolýan bolsa, biz gelipde şoň hakynda şoň aýyň hakynda şoň kebin etibar etýär diýmekligimiz tagsyr munymyz bir gaty bir ýalňyşlyk ýaly. Kimiň yzyna çykyp gezip ýörüs biz-a? Ha. Olar şo ýalňyşlyga giripdir, seň aýdyşyňa görä. Akydasy dogry däl, seň aýdyşyňa görä. Ondan soňra-da wede, men dokuz däne Henefi mezhebi kitabyny öz gözüm bilen gördüm. Akydasy dogry däl adamyň yzynda, hormatly ussady muhterem, namaz okymak dogry däl. Wagty bir adamyň akydasy dogry däl bolsa, şoň yzynda namaz okymak dogry däl bolýan bolsa, sen näpurun şu günki gün millete barahym ejaza bermeli biz Mekgä gitmekligine? Biz olar bilen tababet raýymyz bar, ýok däl. Emma seň aýtýan jüreň däl. O sen şuňky näpar millete barahym ejaza berýärsiň ony haja gitmeklige. Eger o jüre boljak bolsa, siz onda ap-äşgär fetwa bermek bolýarsyňyz, ki owalam millet Mekgä gitmäň, olaň bilen agydasy harap bolugry. Eger gitýän-de bolsaňyz, namazyňyzy, başyky menasikleri ki şu zat ders jemi etýärsiňiz, şony jüdägäne ediň. Eger ehýanyndan şolar bilen bile etseňiz, onda şony ýamaşjadan okyň diýip tabarahym jymgydan jemaatdan hemmesi marahym şulara dessur bermek bolýar musulman dogan. Onda şu taýdan wagty bir adamyň Hanefi mezhepde siz eger bagan Hanefi mezhebe taby bolsaňyz, Hanefi mezhebiň kitabynda gelen fetwa şi, bir adamyň agydasy dogry bolmasa, şoň yzyndan namaz okymak dogry däl. Siz bu günki güne namaz kedaýynda dursun, bir jahany bir aý tutmaly bolupdy. Sen şu meseläň hakynda gelip-de barahym, sen şolara taby bolmaklygyň we rahat şoň yzyndan milletiňe namaz okymaklygy bu siziň düşünişiňize görä asyl dogry bolmaýar. Musulman doganlaryň özi bir imtihan emet jany özi. Men Mekgede ulamalardan dostum bar. Türkmen, garaşlardan-da dostum bar. Men şolardan häli-şindi habar alyp durun, mabada men kefim ýalan çykamasyn. Ki şu tada-da şolar hem imtihan metjany, özüňiz bar Mekgäň ulamalaryny irtibat tapyň, fezaý mejazy elhamdülillah hemme kişide bar bu wagt. Özüňiz şo irtibat tapyň, şolaryň soraň, aýa Mekge şuny kabul etýärmi? Ki mende aý görünse, külli dünýä aý tutmaly diýen gürrüňi, aýa Mekge şuny kabul etýärmi? Halyňki 1430 33-nji ýylda, ýagny tagryban ma 7 ýyl mundan owal, şo tada Hanefi mezhebiň ulamalary şoň içinde bola-bola Jetdäň mejmesinde oturyşyp, nihaýatam berlen fetwa şi, şolar-da bir etjek bolupdyrlar, ulamaly öwlen aýrylypdyrlar, delil oklapdyrlar. Ha, bir mesaili akly we nakly oklapdyrlar. We şuň barahym hadisi taýdan-da, akly taýdan-da tersligini şo taýda düşündiripdirler ki, şeýle bir zadyň barahym dogry suratynda, emeli suratynda, fiziki suratynda, nujumi suratynda şunuň dogry däl musulmandygyny açyklap düşündiripdirler. Otuň şu taýda musulman doganlam, hormatly ussat, seniň we seniň barahym daş-töweregiňdäki adamlar Allah Taala ataň rahmetyny salsyn. Şoň eden ýalňyşy bilen gelip biz şu gün gitmeli bolsak, ussady muhterem, şu bir ýalňyş. Kürene ahun tagtyr çyndan bir merd adam işdik. Diş doldurmaň hakynda öňçä dogry däl diýip, nagadar gaty durdy. Emma delailleri kökeden soňra soňra dolandy. Şuň hakynda-da muhterem ussat, siziň dolanmaklygyňyz gowy. Şu bir ulakan bir ýalňyşlyk ki, hop, bolupdyr-da, ýalňyşmaýan barmy? Şoň kebara hem biziň başlygymyz ýalňyşypdyr. Biz-de ýalňyş-da bolsa şoň yzyna gitmeli diýen gürrüň bar. O-da näparum ýalňyş bilem. Hanefi mezhebiň ekser Hanefi mezhepleri ki şu jahan islamda bar. Şu gün men Türkiýeden habar aldym. Türkiýede öz görümini bilýär. Felekiýatyň üstünden bir hesap kitap edip goýupdyrlar. Biz Arabystana tabyk diýmepdirler şolar. Hindustan eki Hanefi mezhebiň rişe we bonýady şo tadan. Pakistan eki biziň tamam kitaplarymyz şo tada ýazylýar, şo tada şoňa haşiýe ýazylýar, şo tada şoňa şuruhat ýazylýar. Ýüzden 98 biziň kitaplarymyz şo tadan çap bolup gelýär. Biziň hüjrelerimiz holamaý Hindustan, Pakistan bolmasa küllem baglap gidamaly. Şolar bol hemme zatda şu zatda biz bilen hemrah bolugly. Siz emma gynansak ustady muhterem şuň hakynda Hanefi mezhebiň köpüne muhalyfet edipde muň hakynda olaň aýtýany kyl tagsyryňky zahyr rowaýat biziň delilimiz güýçli diýmekden ussat seniň muny gaty bir ýalňyşýaň. Ondan soňra-da wede men barha bar her jelese oturyşyga çagyrýan. Ustady muhterem seň özüňden we kime ynam etýän bolsaň dilewar diýip Siz getir ussatlaryňyzy, şägirtleriňizi iberiň, da bir wagt täýin edeýli. Biz munda bir oturyşyp gördük, millet gyzawat edip bilýär. Şu Mejmei Fykhy Türkmen Sährada-da eger siz gyýyk-çygyrt turup gaýtmaýan bolsaňyz, şonda bar ahym nämäň nämeligi belli boljakdy ýaly. Meselem, gynşansak-da şu dada da bir wagt bolmansoň, şundan bar ahym bir forum peýdalanyp-da, gyýyk-çygyrt siz çykyp gaýtdyňyz, haýygat belli bolmaz. Dawat bilen şetse elmi ýetýär. Gel oturyşaýly musulman doganlar. Da bir wagt täýin bolsun. Ondan diýeňde biz siz bilen muşkilimiz, siz bizi wahhabi bilýärsiňiz. Nauzu billah. Hany geleşe wahhabi diýip duran adamlaryň öňünde biz dus haýgatynda. O sen biz siz bilen fakat muşkilimiz aýyň üstüne däl, siz haram ekizi halal edip ýärsiňiz. Öz öýüňizde gysdyragly. Ulakon, ulakon ekizler gysdyragly. Göz, Hanefi mezhepde bar, bir akyda görä kofr diýip gelipdir. Alaja, dogry däl. Şu haram zatlar siz bar ahim öz araňyzda şu suratynda. Äpäşgär edip dursuňyz. Heleý jemaat bilen ki, ardy perde bolmaly. Wal wal mar'atu ma'muratun bi sitri wajhiha. Zenana ýüzi örtügli bolmaly. Hanefi mezhebe görä, o millet ha pahyr bilen ak siziň ýanyňyza barýar. Siziň şu aýtýan işleriňiz çyndan sert derse musulman doganym. O hormatly ussat, sen şu etýän şerigata ters. Otam şu taýdan haýyşym şu inşallah geliň oturyşaýlyň we şu gürrüňleri açylyşaýlyň. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.